Pursatdan peýdalanyp, eziz watandaşlarymyz, Eýranda ýaşaýan türkmen doganlarymyz size ýüzlenjek bolýan. Eýran döwleti siziň ata watanyňyz, türkmen döwletem siziň ata watanyňyz. Siz iki döwletiň ynsany. Eziz watandaşlar, Eýran halky bilen türkmen halkynyň geçmişde Men sizi agzadym, köp bir uly bile doganlyk gatnaşyklaram bolan, beýik gany gatyşyklaram bolan. Onuň üçin şu döwletde siz hemme Eýranyň beýleki halklary ýaly kanun esasynda hukuklaryňyz deň. Onuň üçin size şu döwletde agzybir ýaşamagy, üstünlik gazanmagy, milletiňizi, diliňizi, däbiňizi ýitirmän saklamagyňyzy, Goňşy ikinji Watanyňyz Türkmenistan, onuň halky bilen, doganlaryňyz bilen hemişe ykdysady.